Sen näde tanışdın? Ahalyň dosty bilen men joram öýlendi. Toyda duşduk. Dostumyň toýuna. Ahal meni köp sevýär, конечно. Kimile mellelli. Birinji perzendiňiz oglan. Oglan. Men kimse ikisiňem tapagy ýok. Haýsy rakyp bolsa şo bolsun. Gowar ýany häsiýetim. Hemme wagt ýalňyşlykda başla diýmesini. Hemme häsiýetim gowy. Ulluk gören okşan özüne başla diýmeli. Maňa şu näzik bolan üçin, hemme wagt arkamda durýan üçin, aşagda ýokarky çekýän üçin. Şeker men söýüşi ýaly meni montoýar. Edil söýgüýmüz ýaram durmuşmydam dowam eder. Hemme wagt men üçin etmesine taýin bolan üçin we haçanda men oňa ýalňyş bir hereket bolanda şonu düzeltmesini halaýan. Düzeltýän üçin. Ilmi dama bakt bolup ýaşaly. Süýjü günlerde, aýjy günlerde elimizi goýbermäli bir-birimizden. Bagtly bolman dileýän öň bilen ömür boýy. Send me some highs